Türkmenistanyň Günnägörlewa polanetynyň büdjet edaralaryna berk döwlet gödäwçiligindäki gazet jurnallary 2023-nji ýylyň 1-nji ýarym üçin mejbur abuna ýazylmak mewsumi başlandy. Häkimetler nowatdaky abuna mewsumine büdjetçilerden gazet jurnallaryň hem online hem de kagyz görnüşlerini ýazylmagy talap edýär. Neşirleriň iki görnüşine de abuna ýazylmak talaby işgärleriň çykdyjylaryny artdyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan büdjet işgärleri mundan beýle gazetleriň online görnüşi üçin 60 manat, kagyz görnüşi üçin 60 manat jemi 120 manat meşburuna çykdyj etmäge mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň döwlet neşriýat gurulugy gazet jurnallaryň online görnüşini PDF formatda tölegsiz okuyuculara ýetirýär. 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gazet jurnallaryň hem online görnüşine hem de öýe gelýän görnüşine abuna ýazylmak talap edilýär. Munyň üçin 120 manat töleg alınýar. 60 manatlyk online gazeta, 60 manatlyk bolsa öýe gelýän gazeta ýazylmaly. Öýe gelýän neşirleriň biri hökman jurnal bolmaly. Diýip lewaply bir büdjet işgär atlandyrylmasyzlyk şerti bilen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda ýylyň dowamyny iki gedek büdjet işgärleriniň gazet jurnallary mejbur abuna ýazylmak talap edilýär. Ýylyň 1-nji ýarym üçin güýz aýlaryna, 2-nji ýarym üçin ýaz aýlaryna mejbur okuyucu çekmek işlerine badalgy berilýär. Lewaply büdjet işgärleri nowatdaky abuna mewsumine degişli ähli tölegleriň 10-njy noýabra çenli geçirilmeginiň talap edilýänini aýdýarlar. Galibiyeti de abuna ýazylmak işleri büdjet işgärleriniň öz üstüne ýüklenýär. Büdjet işgärleriniň özlerine ynanyldy. Türkmen Poçta barıp işleýän ýeriň salgysyny aýdyp 60 manat online, 60 manat kagyz görnüşli gazet üçin töleg geçirmeli diýip lewaply ýaşaýjy aýdýar. Sewitiň çägine hereket edýän her bir döwlet edara karhanasynyň ähli işgärleri döwlet neşirlerine ýazylmagy mejbur edilýärler. Munyň üçin hem işgärlere hem de edara karhanalary hasaby üçin möhlet berilýär. Tölegleri 10-njy noýabra çenli geçirmeli. Her bir edara ähli işgärleriň 100 göterim abuna ýazylandyklary barada velayet häkimligine hasabat bermeli. Hatda işgär zähmet ruhsatynda hem bolsa, saglyk ruhsatynda hem bolsa hökmany suratda Türkmen Poçta barıp abuna ýazylmaly. Büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýärler. Türkmenistanyň gazet jurnallarynyň PDF formatda online görnüşde okuyuculara ýetirilmegi soňky 2 ýylyň dowamynda ýola goýuldy. Ýöne türkmen medeniýetini ýazarlaýjylar gazet jurnallarynyň mazmunynyň okuyucularda köplenç gyzyklanma döretmeýänini aýdýarlar. Medeniýet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna ýyza korunlary eýleýän Türkmenistanyň medeniýet terişdeler berk döwlet gödäwçiligi astyna galýar. Gazet jurnallarynyň baş redaktorlary prezident tarapyndan wezife belenilýär. Mundan dolyk ýyllarda türkmen prezidentleri köpçülikligiň habar beriş terişdeleriniň ýol başçylarynyň şol sanly gazet jurnallarynyň redaktorlarynyň ýurtda gadanylýanlygy aýdylýan öýtüşleriň mediada wasp edilmegini talap edýärdi. Ýurtda hereket edýän media terişdeleri şol sanly gazet jurnallary esasan döwlet siýasatyny wasp etmek hem de prezidentiň şahsyýet kultuny dawaralandyrmak işleri bilen meşgul bolýarlar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy döwlet karhanalaryna we hojalyk hasaplaşygynaky edaralarda ençemi işgärleriň PDF formatdaky gazet jurnallaryň online görnüşlerini ykjam telefonlarda okumagyň amasyzlygyny aýdýanlyklaryny habar berýär. Köp işgär şol online gazet açyp görüp bilmeýär diýip bir büdjet işgär Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa döwlet gödäwçiligindäki gazet jurnallary sanly görnüşe geçirmäge çalışýan Türkmenistanyň ýylatyň internet mümkinçilikleri çäkli bolmagyna galýar.